السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم على عبدك ونورك سيد المرسلين إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا وشفيعنا سندنا سيدنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. بيك الله تبارك وتعالى هما نذين طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي چين وترشق لنذ ومحبت لنذي تمام دعاء خير لنذي لطف وكرم بلا قبول دبدا هما نذا إيلون إتشارين دوس يارنغ قوم خيشنغ إناتانغ أغلغيدنغ دنيا وآخرت سعادة قننمك يدعى عقلق بثن إن شاء الله. خداي تعالى يوردمذي parahat edip vatanımız emniyet bolup ulamalarımız ve milletimizin ağzı birliğine dinimiz dünyamız avatlıktan İçer daşarlamız bilen ulfet ve muhabbetten ayırmasın inşallah. Geçen haftede büyük Allah Teala'nın koklumeği bile gözümüzün nuri, başımızın tacı Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Urupan padişahı olan Herakla namı yazıp da Herakl padişahını İslam dinine çağırıp da ve bulun vakıani Sahihul Bukhari'nin hadisi bilen hizmetine de yetiriptik 6. hadisi bile. Ama bir gecede Allah Teala'nın koklumeği bile Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 60. yaşında Medine-i Münevvere kamil İslam yürüyüp de Medine-i Münevvere ve devri pek arasında bolansan takriben Asiyan padişahı bolan Hosro Pervize nama yazdığı ve bolcuk vakıalar aydılacak görürünlerde dünya boyunca muteber tarih kitaplar El-Kamil fit Tarih İbn Athir yanak, Tarih-i Tabari yanak, Tarih-i İbn Khaldun yanak ve Sire-i Nebevi Resulullah'ın yaşayışını aydiyen dünya boyunca muteber kitaplardan hizmetine de yetirilecek inşallah. الإمبراطور الفارسية تعرف بالدولة الفارسية وهي أعظم من الإمبراطور الرومانية وقد كثرت فيها الديانات المنحرفة كالزرادشتية والمانية والمزدكية. Irak, İran, Pakistan, Tacikistan, Uzbekistan, Afganistan şılan himmeti Hosro Perviz'in mülkünün eteğindemiş. Takriben Ustadımız Cebbar Ahun Tahdir'in aydışına göre takriben Asiyan padişahı olan Hosro Perviz'in devresindeki olan vakıalar. Heraklın da mülkünden kârrak olan Rum'un memleketinden kârrak ve ulukorrak ve kabirak olan İmparatoriye Fars. Mezdeki, Mani, Zerdüşti yanak bir munherif dinler aralarında kan olup, munherif aqideler
harap aqidalar insanların arasında küfürün zamanıymış. وَكَانَ مُلُوكُهُمْ يَضَعُونَ أَنفُسَهُمْ فَوْقَ بَنِي آدَمَ فَإِنَّهُمْ يَعْتَبِرُونَ أَنفُسَهُمْ مِنْ نَسْلِ الْآلِهَةِ. Oham şol Sasani padişahlar Enuşirvan ve şoň ata-babasy we oğlan uşagyndan olar özlerini biz nesli Hudaýy diýenmişdikler. Özlerini Hudaýy ýaly edip özüniň etegindäki adamlara bizim gulumy we şolara da padişah aýtdy diýjek bolsa Hudaýymyz aýtdy diýdirýänmişdikler. We özlerini biz bir Hudaýy nesilden baýat fakat biz padişah bolmalydyp de hulasa şu ýagdaýlaryň eteginde ýaşalýan. Dünya boyunca cehalat, hatta Yahudiyet, Mesihiyet diller ve beyleki akidalar, inhiraflar, hurafatlar beter köfelip millet bir cehalatın aňyrda bir cehalatta ýaşalýan zamanymyş. Ve mecusa min halfi Yezdijerd el-ma'ruf ahlifu biş-şems allati hiye el-ilahul akbar. Hatta Sasani padişahlygyň iň ahyrkysy bolan Yezdijerdin ma'ruf kepleriniň biri gün menen and içýän güniki iň uly Hudaýdyr diýip ma'ruf taryhda aýdan kefişi. Hulasa insan özüniň halayan pikri, halayan aqidasy, şmahal pikretden görün, şähriň guşelerini ya bir neçe owalarda din bernamasy zäif ýerlerde nagat heleýleň arasynda her jirek pikirler we bernamalar bar, ayetde we toýlarda her jere munherif aqidalar ýürüjek bolipdi. Her jere meselelerde ulamalar we ulamaların wagzlary, nasihatleri, alym az ýerleri şmahal pikretden görün, şeýle azan kamatlar çekilýän zamanynda da emma olaň zamanynda näjere bolmaly? Her kim üýşüp öz pikirini, hulasa şu zamanyny kysgaçygydan oham öz gurrunamy degýärli. İnsan ýadyndan çykarypdyr din Allah Taala tarapdanlygyny. Din, şeriat Hudaýyň bir aýdany, gawy delil bilen baýat sabit bolmalygy insan beşeriyet ýadyndan çykaran zamanymyş. Şu zamanna Peygamberimizin peygamberlik berilen zamanna Asiýan padişahı bolan Husru Perviz beter maly mülkü kän bolup ata-babasyndan Enuşirwan ýaly adamlardanna mülkü beter kän bolup 3000 denanasy 3000 heleyi bilen we kän güne bir fil minip güne bir at minip aňyrda bir maly mülkü köfeli berenne ata-babasyndan da mülkü kän bolanna tekebbürligi artyp da özünün adamdygyny ýadyndan çykaran bir habisun nefs bolan bir helakete ýetjek bir betbahtyň biri bolupdyr da. Allazi jama'a malahu wa 'addada yahsabu anna malahu akhlada. Qur'an-ı Kerimde de aýdýandyr. Hatta bir gün Husru Perviz Kasra Berwizi kitaplarda gelýär arab diline sanaň men hemme mülklerimi diýip gyzyllaryny, altynlary, kümüşleri, kilowa ve sahne geçiren wagtlarda barmışdykda. Biherhal tarih İbn Khaldun'na aýdýär: "Velemma tala mulku Perviz batira ve ashara ve khasira an-nas fi amwalihim ve walla alayhim az-zalama ve dayyaqa alayhim al-ma'asha ve baghaza alayhim mulkahu." Mülkü kän bolup, mesli göterip bilmäni gaty mutekebbir bolup, özüniň insanlygyny ýadyndan çykaryp, türkmenni gawaý diýenler ha. Türkmenin meseli özün tanıyan velidir diye Türkmen. Ata-babalarymyzyň aýdýan kefşi, özün tanan velidir diye. Adam özünün nähilligini bilip, özün tanıyan adam men arafa nefsehu arafa rabbahu. Özün tanıyan adam Hudaýyny tanıýar. Hudaýyny tanıyanla özünü tanıýar. Emma bir insan özünü ýitiripdir, özünü ýadyndan çykarypdyr. Özünün zäifçi insanlygyny ýadyndan çykarypdyr. Oham aşja'un nas bolan Muhammed Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ulamalar peygamberimizin atlaryny ýygnapdyrlar. Adynyň biri el-aşja' peygamberimizin. İň insanlaryň şojagy diýdigi. İň insanlaryň batyry diýdigi. Aşja'un nas bolan insanlaryň batyry bolan rahmetul lil alamin bolan Muhammed Rasulullah
sallallahu aleyhi ve sellem bir qysgaja 3-4 setrin içinde nama yazıp, namakta muhur basıp, Hazreti Abdullah İbni Hudafe diyen sahabasından dağları, derileri geçirip de Bahreyn'naki Husru Perviz'in namayandasına namanı eltmeli bolýar. O ham Bahreyn'naki de sen ödün akidaga, ödün tabil verdipdi Husru Perviz'e gaşyn Hazreti Abdullah İbni Hudafe radıyallahu anh uğramakçı bolýar. Hazreti Abdullah İbni Hudafe aydiye فأتيت إلى بابه وطلبت الإذن عليه حتى وصلت إليه. İlimde muhim nama var deyip de gelyen yerimi aydıp ecaza alıp hatta Husru Perviz'in yanına bardım diye. فدفعت إليه كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم فدعا من يقرأه. Yaham dünyanı sorap duran Husru Perviz'e Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin namasını verdim. O da namanı alli, o okuyan nevisendesine, yazıcısına, o okuyup berýäni çağırdı, mını bana okuydu verdiydi. Faqara Bismillahirrahmanirrahim min Muhammed Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem ila Kasra azimi Faris. Selamun ala men ittaba'al huda وآمن بالله تعالى ورسوله أما بعد فإني رسول الله إلى الناس كافة لأنذر من كان حيا أسلم تسلم فإن أبيت فعليك إثم المجوس. Beyik Rahman Rahim olan Allah Teala'nın adı bile Muhammed Resulullah'dan Fars'ın uluqanı olan Husru gaşyn iverilen nama. Selamun ala men ittaba'al huda. Her kim ak yollu olsa şoňa men tarapdan salam diýip aýtdy. Geçen hefte tefsilatı geçti. Her kim Allah'a we Rasuluna iman getirse şoňa men tarapdan salam bolsun diýip. Amma ba'd ey Husru, meni Allah Taala iwerdi adamlara gaşyn hemmetine li undira men kana hayyan. Her kimin ýüregi diri bolsa kafirlikdan gorkudyp bir barşyň uğurdädir diýmek üçin. Aslim taslam ey Husru, musulman bol, dünýä ahiretin abad bolar. Fa in abayta fa aleyka ismul majusi. Emma kafir bolup geçsen, musulman bolmasaň bitin mecusilen günah sesen boynuna bolar hadipdir. Halkın boynuna ayrılmaya. Emma sen günahın ikesse bolar. Öz günahın halkıda musulmançılıktan saklamak günahı, din yayramasızlığına sebep günahı. Fa in abayta fa aleyka ismul mecusi. Emma eger musulman bolmasaň bitin mecusilen günah sen boynuna yükün ağır bolup dünýeden geçersiň diýipdir. Husru nametqam فصاح ومزق الكتاب فأغضبه حين بدأ صلى الله عليه وسلم بنفسه وقال يكتب إلي هذا وهو عبدي. Husru oturan yerinden gıygırıptır, qahar gelip getir berek şu namanyny deyip, näme deyip men adymy önçak ýazman öz adyny ýazýar diýipdir. Nähilli jur'at ediýär, şu kepleri maňa aýdýar, özü men kulum, men bendem bolupdy maňa şu kepleri aýdýar. Naman alaqana na'uzu billah diýipdir, ýertipdir. Ve amara bi ihraç hamil zalika alkitab fa ukhrij. Hazreti Abdullah ibn Hudafa'na çıkarın ştadan diýipdir. Azatdan göberin diýipdir. Aham Hazreti Abdullah ibn Hudafa radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek huzuruna gelip bolun wakany aýdypdyr. Peygamberimiz beddua etipdir. Mazzaqallahu mulkahu. Hudaý şoň mülkün dargasyn diýipdir. Mazzaqallahu mulkahu. Hudaý şoň padşahlygyny dargasyn diýipdir. Şol mübarek namany ýyrtan bolsa, Hudaý şoň mülkün ýyrtsyn dargasyn diýipdir.
Mağrur olup 4 günniň diýirligine, evet galma kıyamatın horluguna, inanmagyn bu dünýäniň barlygyna bara ýok bolarsan ýetersen ýa mahjum bolýan. Bir ştada bir miktar ders aýdyly, onda melek ders ýok, siratyň ýerini alyp gideriz. Ey mümin musulman dogallar. Dagyk gurrüňi eşitdik. Nämen üstüne şeýle ulukon bi edepçiligi, bi hormatçylyga kişiçik adam barmaly. Delili nämedi? Delili tekebburluk. Delili bija güp bermek. Delili tekebburluk diýip näme diýilýär? Tekebburluk diýdigi puç hyýal bilen ýaşamak. Öz-özüň howalanyp ýaşamak. Men maňa şey diýdi, näme? Öz-özüň çiğişmekde, puç hyýalla. Öz-özü ulu boljak bolmak. Hemmeňiz bilýänsiňiz, bir adam mutekebbir bolsa, hemme kişiň ýokuş görýändir. Hala şol adam ilmli bolup mutekebbir bolup, hala ilmsiz bolup. Hala maly bolup, hala malsyz bolup. Hala mensebi bolup, hala mensepsiz bolup. Hala dereceli bolup, hala derecesiz bolup. Her kim mutekebbir bolsa, hut adamla şon ýokuş görýändir ha. Näme diýip Allah şeýtdiýe. Zor her kim ululjak bolsa, men Hudaý şon kiçelderini diýipdir Allah Taala. Eleý bolsun, erkek bolsun, her kim bolsun. Öýlenen bolsun, öýlenmedik bolsun. Mahalsyz, gelişikli. Hiç bir insan yoktur mutekebbir bolup zindigisinde gönünen bolsun. İlgünün için gözlep görün, Hazreti Adamdan märik tarihten märik öz jamaýan gözlep görün. Ulamaly bir kef aýdypdyr, ay şonu aýdyp goýamaly da. Ay şonu aýdyp goýamaly da. Hudaý üçin özümiz düşüneýliň we Hudaý üçin içeriğimizi düşündireýliň. Ey janagul, janlydım, gelinim, dogunjuğun, şijiri gurrun badır ha, biz terbiyetimizin içine salmalı ha deyip, hükmen aýtmaly boljak. Ey tekebbürlük insanı ýerek getirip hati. Tamam peygamberliň täji bolan Muhammed peygamberin namasyny aýdyp duran kefu edip ahmak adamyň. Näme adam mönçek gelmany? Oň içindäki gurrun bilen işi ýok. Oň içindäki mana bilen işi ýok. Näme şu men adam mönçek gelmanyr diýip ýyrtmana durupdyr. Nagat insany delili diýe tekebbürlük. Nagat horlaýa adamy. Nagat Muhammed peygamber ýeke dünýede ma'ruf hoş ahlaklyk bilen näme agdyndan çykyp peygamberimiziň mazzaqallahu mulkahu, Hudaý şoň mülküni dargatsyn diýip. Ulamaly bir kef aýdypdyr. Hudaý üçin kulagymyz gerip, gözümüz açyp kulak asaýlyň. Men kanat lahu ma'siyatun fi şahwatin fanarju lahu at-tawbah fa inna Adam asa mushtahiyan faqufira lahu. Bir adam nefsinin uğruna gidip, şehvetine allanıp, pula allanıp, iyiviçke allanıp, heleye allanıp, erkeğe allanıp, günahse, ona umidkendir bir wagdy nasihat gurrun eşitip de, ola adam tawbe etsinlikdir. Näme diýip? Hazreti Adam da odal bir imelläda diýip, iştiba edip, derejes bir etek gaçdy, ýöne soňra tawbasy kabul bolup, öňkü derejä bardy we geçdi. Hazreti Adam da odal iştibaty, şehwetin üstüne imellädadyň üstüne diýipdir. Biz bir adam nefsin uğruna heley, erkek, şehvet, pul bir zada allansa, ehtimal var o adama tawbe nesip etsin. Emma iyidi. Ve in kanat ma'siyatuhu fi kibrin fenakhsha ala sahibihi allana. Emma mutekebbir adam, mutekebbir dinana, näme men kipleýän adama tawbe nesip etmer diýip gorkulýar diýipdir. Arakhor adam, zinakar adam, haramkhor adam tawbe eder diýipdir. Mutekebbir adam tawbe etmez hiç wagtda diýipdir. Näme diýip? Ol deslap Hazreti Adam haram idi, imellädi, Hudaýyň barmy diýen zadyna bardy.
tövbe etti, Hudaý günäsini geçti, derejesini ýene döňkä eltdi. Emma şeytan näme? Mutakabbir boldy. Men adama hormat goýaýyn diýdi. Şeytan näme diýdi? Hudaý Taalaň buyrugyny tutmady. Näme diýip? Mutakabbir bolup. Men adama hormat goýaýyn bolmazby diýdi. Şol ugraýşy boldy Hudaýyň rahmatyndan. Häzirde jaý ýok, kıyamata çelidi, ebede çelidi jaý ýok da şoňa. Oham ulamalar aýdypdyr. Magrur bolup mutakabbir adama tövbeden nasip etmesi gyndyr diýipdir. Emma ýalňyşan adam beýder şeýler öwürler, gurrun işler, doselin hintor, boýdoşelin hintor, jan ol adam dogra gelmek ihtimal känitdir. Oğlun gyýdymyza zindigide düşündirmeli gurrun diýmäýşi. Gudalyk gelenni ya izdivaçda ne kadar hanıvadyla fakat şi tekappurluğun üstüne dargamadymy? Bu maňa sesini galdyrdy. Gyýdym saňa sesini galdyrdymy? Bolmaz aýryşmalyň diýmeli. Muhammed Peygamberiň pespäljigini biz bilemeli aýat etmelilermi? Zindigimizde döretmelilermi? Eger Rasulullah janyň pespäljiginden nemen agdajak bolsam onu siratdan çykmaly bolýar. Husru Pervizin mutakabbirligi näme ýagdaýy ýetirýärdi? Namany ýyrtyp işte görürsünüz näme betbahtçylyklary görjegini, Rasulullah'ın beddugasy oňa siňelligini işte görürsünüz. İnsan mutakabbir bolsa, mudam asapdyr. Mutakabbir adamyň edebi ýokdur hiç wagtda. Mutakabbir diýdigi kan adam aýdýa, men näme men takabbur diýel, men öz işim menen niýe? Emma hiç kimden nasihat kabul etýänlerdir, gulyndan mark bolýanlardir. Aňyrda mutakabbir adam diýip şoňa aýdylýar. Kan gelilleri va, kan denanlar va. Hudaý üçin nasihat diýip aýdylýan ýerde aptaý. Öýüne kargerden hiç wagt ýygnanmýar. Näme diýip ýygnanmaly men ondan diýip. Meger gaýnatammy diýip. Allah ýygnanny diýip. Yaradan ýygnanny diýip. Rasulullah ýygnanny diýip. Näme ýygnantmyň diýip. Tekappurluk dälmiş. Tekappur adama tawaba nasip etýän näldir? Özümüz ulum sürýme, elbetde kişejik adam ahim adam. Betir ejili ahim. Kişejik barmagyň uzy ýanyp gursuny iştibatynda titrap bati, ölüp bati adam. Ölüp bati barmagyň uzy ýanyp gursuny iştibatda. Bir jaqatsra suw ignäni iştibat bolsa adam ölüp bati. Husru Perviz näme güne düşýärdi? Ya mesela xiyaban ya koçede bir erkek adam geçti. Näme diýip ýygnanmaly? Näme men diýip. Oham bir tekappurluk diýsen, men tekappurlugum ýok diýip aýtýar. Wujudy şodur şonda tekappurluk da alypdy. Hudaý üçin nasihat dogry zat däldir. Tekappur adama tawba nasip etmese, Hudaý Taalaň qaharyna düşär amaýryň. Özüme aýdýan Hudaý üçin we siz dogrylyma nasihat diýip aýdýan Hudaý üçin. Gurrun iyidi, Rasulullah'ın namasının gurrunun iyidini göreyliyim. Rasulullah aleyhissalatu vesselam aytti, Mezzakallahu mulkahu, Hudaýyň mülkünü dargasyn diýdi. Emma Husru Perviz de bir zat etipdir. Ve kataba Husru ila ba'zi umaraihi bil Yemen en tekfiyeni raculan kharaca bi ardika yed'uni ila dinih. Yemen, Bahreyn şu wagt Husru Pervizin eteginlemiş. Bazan niye? İran yurdundan bir adamsyny, Fars yurtdan bir adamy şu Yemenin padşahı etip goýupdyr, Husru Perviz. Şol bazana namy ýazypdyr. Şu mantagadan Araplardan bir adam meni öz dinine çagyrýar. Şoňa bir iki däne daýaw adam iýber. Şonu qyssap, zorlap, maňa gaşyn iýber şonu bärik diýipdir. Yani Yemen'näki padşahyna namy ýazdy. Bar şu Rasulullah gaşyn iki nefer iýber, o şonu getirsin, Husru Pervizin ýanyna men huzuruma getirin şol adamy diýipdir. فبعث بازان بكتاب خسرو إلى النبي صلى الله عليه وسلم مع قهرمانه بابويه وبعث معه رجلا آخر إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمره أن ينصرف معهما إلى خسرو Perviz. Oham Yemen'in padşahı burdaýa o pehlivany varmışdyk ýanyna. Babuye diýerler, Arabla babuye diýer. Şonu ýanyna ýene bir adam goýup, barın şol Muhammed diýeni tapyň aleyhissalatu vesselam.
Şon Hosro gaşyn namasyna köködüň, Allah'ın gidin şon diýipdir. Ve awwalu ma qadima at-Taif sa'ala anhu sallallahu aleyhi ve sellem. Ham olar ikisi gaýdypdyrlar. Dağ dereleri geçirip Taif diýen şähre gelipdirler. Muhammed diýip peýgamberlik aýdýan işte adam diýipdirler. Aleyhissalatu vesselam. Taif'ta Mekke'nin adamlarından Kureyş'ten bağmıştıklar. Näme gerek size Muhammed diýipdirler. Onu Hosro Perviz çağırı yaşaları akitmane geldik diýipdir. Onu olar aýdypdyr. O sen aýdýan sorayan adamın Medine'de, Medine-i Munawwara. O ham Kureyş begenipdir. Qataba lahu Hosro ve qad kufitumuhu. Muhammed'in dininiz diýipdir. Ol Hosro Perviz bilen ýakalaşyp otyr diýipdirler. On dargadaran diýipdirler. Mekke'de bir hoşluk bolupdyr. Rahat bollyk dinlik Muhammed'den inni ol Hosro öňden ular çörňüşdür diýipdirler. فلما قدم المدينة المنورة قال له صلى الله عليه وسلم أهم مدينة منورة قلترله بابوية ويعناك آدم أهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مبارك حضور نقلب أيدبترله إن شاهنشاه ملك الملوك خسرو برويز بعث إلى الملك بازان يأمره أن يبعث إليك من يأتي بك وقد بعثنا إليك فإن أبيت هلكت وأهلكت قومك وخربت بلادك. Ey Muhammed, bidi padşahsı olan Husru Berwiz iyi verdi, bir namani bazanlayan padşaha ve bidi de bazani verdi, seni getirmeli deyip. Eger biz bilen gitmesen, özüň de helak bolarsyň, kawmyň de helak bolar, Medinäni düňdürjekden dargatjakdan nebay diýär diýipdir. Adamyň aýdany bolarmy kam? Garry türkmen Hudaý da Badyr Rahim diýär ki, adam maly mülkü bilen hemmet edip bilermi kam? Adamyň aýdany ýürüýmellenmi kam? Gerşewet zerrat-ı alem hile piç ba qazayı asaman hiç and hiç. Bir cibeytinne Hazreti Mevlana yerine getirvaydiye. Gerşewet zerrat-ı alem hile piç. Ahun, işan, savotli, savatsız, bilimli, bilimsiz, düktör, çofan hemmeti üýşsin diýipdir. Hudaý Taalaň hükmüni birime aňyrrak bärrä geçjek bolsun diýipdir. Hemmeti titrek galar, hit bol galar diýipdir. Ba qazayı asaman hiç and hiç. Herçe ayet ze asaman suye zemin, neyme ferdaret, ne çare, ne kamin. Hudaýyň hükmü uğrandan soňra adam bir muşa oklanna yerin bir towar yerin dargat diýe goýýar. Hudaý hükmüni berenden soňra ýedigat asmany ýaryp, ýedigat ýeri ýaryp baýat aňlyk bäri geçmellen ol. Ol Allah Taalaň hükmü ol. O kişi adam zoň hükmü där ol. Ol ýedigat asman, ýedigat ýer aňyr tübärt bilen baýat ýürüp durmaly ol. Wallahu yahkum la muaqqiba li hukmi. Hudaý aýdýar. Men hükmetýän, men hükmimi bir azajyk wagt aňryk bäri hiç kim başaramaz diýipdir. Öyle Allah Taala näme hükmetýär? We bir kişi adamjyk näme diýjek bolýar? Ey Muhammed, eger gitmeseň dargarsyň, owaňda dargar, Medinede dargar diýipdirler. Peygamberimiz aýdypdyr, engar gurrunlaryň kulak asmadyk ýaly. Ve kana qad halaqa lihahuma ve a'faya shawaribahuma. Saqqallar sirigli, murtlary gaty ulukon sallantyranmış. Siziň bi insaniyet ýagdaý üýtgüdip, ýüzüňizde mesx etip dersiňiz, ýüzüňizde insaniyet şekillen çykypsyňyz näme beýtdiňiz diýipdir. Faqala amarna bihi rabbuna. Onna bizim Hudaýymyz bize şeýle destur berdi. Hudaýymyz diýen Husru Berwizde. Bizim Hudaýymyz bize aýtdy, saqqalyňy sirip, murtuňy ulardyň diýip bize büýürdi. Biz Hudaýyň diýen net ýasipdir. Faqala Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem: "Walakin amarani Rabbi bi'ifai lihyati ve qass şaribi." Emma Allah Taala büýürýär, murtuňyzy kiçeldiň we saqqalyňyzy ulardyň diýip aýdýar. Men Hudaýym şeýle büýürýär diýipdir. Emma siziň öz gurrunuzdan çyrim. Bu Medine'de qalyň,
erti gelin göreýil näjire bolýar diýipdir. Meselen, ola akitmäne geldiler, gitmelsi galmalsy näme ýagdaý bolýar göreýil diýipdir. Olar Medine'ye Münewwerede bir yerde galmaly boldular. Subhanallah. Ve ata Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem el-habara mine's-semâ bi anna Allah Teala qad sallata Khusru ibnehu Qubad. فلما كان الغد دعاهما رسول الله صلى الله عليه وسلم. Asmandan vahiy gelipdir. Asmandan vahiy gelipdir. Ey Muhammed, şigice Khusru Pervizin Qubat Şirveyh diýen ogly, Şirveyh diýen ogly şo sana nama ýazan dädesini Khusru Pervizi öldürdi, şo iki nefer aýdaga şey diýdi diýip. Rasulullah'ın dogasy bir kunyň içinde kabul bolýar. Khusru Pervizi ogly öldürdi diýip aýdaga diýipdir. Erti bolupdyr. Nama ýok, telefon ýok. Ol iki neferi çağırtdyr Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Siz aydan kefiňizde dagyk bilýäňizmi diýipdir. Hawa bilýäs diýipdir. Rasulullah jan aýdypdyr: "İzhaba ila sahibukuma ve qula lehu inna rabbi jalla ve ala qad sallata Khusru ibnehu ve qad qatalahu al-leylah ve inna dini ve sultani yeblugu ma balaga mulku Kasra." Onna bardan Yemenin padşasyna aýdyn, bazana aýdyn, Hudaý Taala meni Muhammed Peygambara aleyhissalatu vesselam habar verdi. Ötün akşam Qubat Şirveyh diýen Khusru Pervizin ogly dädesini Şirveyhi zilil xor edip öldürdi. O şonda aýtsa bazana dini İslam Yemen'de barjakdyr. O Khusru Pervizin oturan taxtynyň içine de bir gün azan we İslam dini girecekdir barda aýdaga şey diýdi. فقدم على بازان وأخبراه فقال بازان ما هذا كلام ملك. Oham ikisi Yemen'e gelip padşahyna bazana aýdypdyrlar ki asliyeti İran'dan. Onu ol şey diýip aýtdy bile diýipdir. Khusru öldürildi diýip aýtdy diýipdir. Häzir habar barana hiç ýanga. Bazana aýdypdyr. Bir padşahyň kefi dälipdir. Men aşaňa peýgamberdygyna inanjak bolýan diýipdir. Bu peýgamberin aýdýan keplerini meňde ýaşyň kefi. Gel bireme gözde şeýliň diýipdir. Oňa çeli habar gelipdir. Khusru Pervizin ogly Şirveyh Qubatdan: "Ey bazan, amma ba'd inni qad qataltu Kasra Khusru Perviz." Ey bazan Yemenin padşasy, häzir şu öl bernamaňdadyr, men de adamy öldürdüm diýipdi, nama ýertirdi oňa çeli. فلما بلغ بازان الكتاب أسلم وأسنب الأبناء الذين حوله من فارس ممن كان منهم باليمن. Şo nama gelen moyuna bazan musulman bolupdyr. Oşoň döwreginde Fars ýurtdan, İran ýurdundan her kim döwreginde ba bolsa hemmesi musulman bolupdyrlar. Selman Farsiýdan soňra awwelin Fars ýurdundan musulman bolan milletler şo Yemendäki padşah bolup o döwregindäki farslamyşdykda. Hemmesi mümin musulman bolup Rasulullah sallallahu aleyhi ve selleme iman getirenlerden bolupdyrlar. Emma Sasani padşahyň Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellemin namasyny ýyrtan Khusru Pervizi gör. Adam Allah Taala'ny düşman tutunsa we Allah Taala'nyň dinini düşman tutunsa we Hudaýy insany düşman tutunsa, insan zelil horlukdan başga zat görjek däl. İnsan heywan başga heywan görünne der salyp gaçyp heywan ürkön ýerinden ne diýär türkmen. Hiç şotak barmaya oşondan gorkýarda. Bir insanlar der salmanlar. Allah Taala we Allah Taala'nyň iýberen peýgamber bilen düşman bolan adamlar nejene zelil bolupdyr. Bitbaht xor bolup geçipdirler. Nagat mülkü dargapdyr, dargamajak ýaly bolup. Emma azajyk mülküň içinde 20-30 hektaryň içinde bir kirýany tükanyň içinde insan özünün Hudaýyny ýadyndan çykarsa, özünün insanlygyny ýadyndan çykarsa, gaçy xor boljakdyr. Khusru Pervizin öz içinden adamlar dörep, ogluny küşdelep, ahir ogly
Dädesini zınnan etipdir. Bir onhar bolşuny bir otogyň içinde gulplak goýupdyr. Hosru Perviz namany ýyrtany. Ol Resulullah'ın bedduasy singen adamy. Hudaý şoň mülkün dargasyn diýilen insany. Özüniň ogly zınnan etip goýupdyr. Dädem açlykdan ölsün dip. Az ölsün dip. 4-5 gün geçenden soňra açyk görtdir, görse häzirde diýri. Bir neçe tarih kitapda öýdi we bir neçe tarih kitaplarda, köplerçe tarihi kitaplarda başga bir nefere destur berdi, şonu öldürdi adamy dip. Oham özüniň dädesini büýürge öldürdi. Öldürenden soňra Şirwey ogly narahat bolýar. Aldyrap titrap barşyna 17 dogany barmyşdy. Hosru Pervizin 17 erk ogly barmyş. 17'sini öldürýär. Mülk diýerler darganyny dargaýan ha. Ýerde men nipiren Asiýan padşasy bolup biren insanyň gasyrynyň içinde bolan wakalar ha. Ey insan ders almalysyndan. Oham 2 däne aýallygany Puran we o birde gelip Hosru Pervizin ogluny galmagaly denseň, oglu da narahat bolup täzin kenara zanyp, afsurde bolup, aldyrap titrap, ağlap, 7-8 ay soňra o da hilak bolup, o da ölüpdir. Oham Resulullah'ın bedduasy singen yer boldy niptaý. Hudaý sakladyň şol gasyrynyň içi. Sasani padşaly dargamaň uğru boldy. Oham titreşik bolup kimi goýmaly, kimi onu goýmaly. Oham o padşa. 8 ýany ýyl we ýyl, 1 ay ol, 5 ay ol, 6 ay ol, 1 ýyl ol. Hazreti Ömer radiyallahu anhuň hilafat wagtynda ahyrky padşa Yezid jerdiň zamany bolýar. Ve Hazreti Ömer radiyallahu anh Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhuň hilafaty bilen bikulli İslam dini Fars'ın içine gelip, İran ýurdunun içine gelip musulmançylyk ýürümeli bolýar. Elhamdülillah. Aham şu taada 2 däne ulaqan waqia bolýar, hyzmatyny da ýetirip, oy gurrun kamil wagtyn tamam edýän. Yalançynyň wafasy ýokdur diýsem, yalan ýok. Ey mahtun gulişan qawaýdyp syňdaşdaýyn. Yalançynyň wafasy ýokdur diýsem, yalan ýok. Akıl edin gardaşlar, könülerden galan ýok. Dünýäge bil baglagan gally ziyan içinde. Dünýä bil baglan ziyan çekdi. Yine bir okuýaýyn. Yalançynyň wafasy ýokdur diýsem, yalan ýok. Eş dünýäň wafasy ýok diýsem, yalan nähaş kep, dogry kepaşy diýipdir. Akıl edin gardaşlar, könülerden galan ýok. Dünýäge bil baglagan gally ziyan içinde. Yo men gelişigimma, özüm bilýän, yo men pulumma, yo men tahsilatymma, Kur'an, mescid, gally bizatly gaty ziyan çekersiň diýipdir. Hor bolarsyň diýipdir. Titrek galarsyň diýipdir. Titremejek bolsa, şu padşalar titremerdi. Barıp Türkmenistan, Uzbekistan, Tacikistanyň aňyrsyndan bäri Pakistan, Irak, İran menen hemmisiniň padşasy bolup biren adamlar näme titremege düşüp atýarlar. Indi göreýlik 2 däne wakyany. Şol Fars feth bolanna Qadisiye, Medain, Yeri, Nehawand üsüsünü feth bolup berenne musulmanlaryň azançysy şehit bolupdyr. Muezzin azançy şehit bolupdyr. Ohum bir ulaqan şäher feth bolanna okuýaýyn teberrüken ibaretini. Hadara waqtus salati fatanafasal muslimun ala zalika hatta kadu an yaqtatilu fa aqra baynahum Sa'd ibn Abi Waqqas kaza fi tarih at-Tabari. Görseler azançy şehit bolupdyr. Her kim men çekçek diýipdir. İftihar da. Awwelin bar Allah Taalaň ady tutulup, Muhammed peýgamberiň ady tutulup azan çekilmeli. Yo men çekçek. Hatta gyzyp başyny kılıçda çıkartdyryldy. Men çekçek. Hatta farmandasy bolan, baş bolan Sa'd ibn Abi Waqqas elinden zat gelmändir. Ey musulmanlar, sen falany çek diýmäni dili barmanyrda. Şeýle gork. Her kim özi çekesi gelýänmem. Ama aralarına gorre keşiyet çek diýip, uly milletin arasyny men çekçek diýälen adyny gorrat çekip, biriniň adyna çykyp onşa çekmeli bolupdyr da. Bir musulmanlar kılıçları var, parça dolap barıpdırlar. Qiyini ýokmuşdyk. Arkalaryny kiyse geýigli. Bir hurma ýemişdikle ya 2 hurma güne. Suwlary geçirenlerine her suwdan ýüzüm wurt geçenlerine keşdileri ýok.
Hasbunallah ve ni'mel vekil, hasbunallah ve ni'mel vekil. Atı bilen atsız vurup anrik geçip bütün yurdu fetheden insanlar ha. Emma arkamız Allah'dır deyip de imanlarına kaim olan insanların ihlas etip veren yerlerini gözde. Emma ol mülkün padşahlığın içine bir öldürüp padşahlığı ev olacak bolup veren adamları gözde. Biz de mümin Müslüman ha. Bizim de kalbimizde iman ma ha. Bizde de şerafet ba. Bizde de keramet ba. Bizde Allahu ahad diyes. Bizde eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyen millettirsa. Bizde Muhammed peygamberin ümmetidirsa. Emma ikinci vakıa وبعث سعد إلى عمر رضي الله عنه بقباء خسرو وسيفه ومنطقته وسواريه وسراويله وقميصه وتاجه وخفيه وظل geçti وورن يعني تبركا يعني غايله خسرو pervizin evin maşını tacını qızılın quşağını koşini harirden olan hemme zatlarını altından kumuş sallagıların zatlarını Medine-i Münevvere'ye Ömer el-Faruk radıyallahu anh halafet vaktinde şuna iyi vertir nämetsen diptir. Aham geliptir Medine-i Münevvere'ye ol namanı yırtıp mana namı yazıya diyen adamın tacı ha. Dünya aylav doluğunu özde. Yöne bariyasa geçip her gaysının üstünde durup yarım saat fat oturup derhal oturmalı ha bugürdünlerden. Aham tacı, quşağı, egin maşı gözləb, Medine-i Münevvere'nin adamlarını gözləbdir. Ey Suraka sen gelgeyşiler deyiptir. Suraka diyen adam 15 yıl ondan odal, şu vakıyadan 15 yıl odal, Peygamberimiz aydıptır. Ey Suraka bir gün Husru Perviz'in egin maşını geyersin sen deyip. Mucize olan zat. Geyşiler deyiptir, geyiptir. An anlayınmak deyiptir, bakıptır. Bärinmak bakıptır. Bah bah Arabiyyun aleyhi Quba Husru Perviz. Dünyanı görün deyiptir Hazreti Ömer. Dünyanı sorattıran Husru Perviz'in evin maşını koyun bakıp birin, sığır bakıp birin bir çarva Müslümanıya yuvatiye deyiptir. Aham aydıptır. Allahümme inneke mena'te hâdâ rasûleke ve nebiyyeke. Teberruken okuyacaka. Ve kâne ahabbe ileyke minni ve ekremu aleyke. ومنعته أبا بكر وكان أحب إليك مني وأكرم عليك مني وأعطيتنيه فأعوذ بك أن تكون أعطيتني لتمكر به وبكى أم هدرة أمر أغلى معنا درتر تتراب من مرقي غربتر أي بار هدايا شتات شليغن مشلر منن قوتي منن هرمتلتي منن ثيلغلدي رحمة للعالمين محمد في خمر زمان نثيب بولمت شتات كلمة ديبتر Ey bar hudaya menden qowdi menden fiilaglydy Abu Bakr Siddiq'in zamanında nesip bolmadı dipdir. Ey bar hudaya men zamanında nesip boldy. Hudaya şu dünya ağlanamayın men dip ağlamana durupdy. Kan qızıl gelli, kan taç gelli, kan mal gelli dip ağlanamayın dip hokurdap ağlamana durupdyr. Hatta rahimahu men kana indahu. Ey Ömer qoysana qoy dip sahabalar yalvarmana durupdyrlar. Şolun zamanında şu ol zat nesip bolmadı menden qawa adamladylar dipdir. Men zamanında nesip boldy men ağlanamayın şu dünya dipdir. Aham sahabalar tacir kim? Pulkan, malkan, cennet bilen buuşlanan sahaba kim? Abdurrahman ibn Avf. Ona aydıptır. Ey Abdurrahman dipdir. Aqsamtu aleyke lima bi'tahu. Thumma qasamtahu qabla an tumsiya. Boynuna ahd ediyen dipdir. Boynuna daqiyan dipdir. Şular satarsın, gün yaşayançada birin oyman savarsın, paylamalı adamlarda paylarsın. Gün yaşanışlan biri olmasın şada dipdir. Men boyundan ayrılsın dipdir. Ağlanamayın dipdir. Tekrar edeyim. Ey Abdurrahman ibn Avf. Şular satarsın dipdir. Gün yaşayançada paylamalarını payla, garip, qasar, kime paylanmalı olsa payla. Gün yaşandan sonra şıratlardan bolmasın dipdir. Ağlanamayın şuları gözüm tıkıp dipdir. Allah Teala iman abruydan ayırmasın. Allah Teala özünün rahmet nazarından ayırmasın. Allah Teala özünün ve dostlarının muhabbetinden ayırmasın. Bir alham 3 kul huvallah Suri Falaq ve Nas qoşup okuyayım. Ötüllen ruhuna bahşedip
İlgun vatanımıza da agdy birlik bilen, emniyet bilen, ittihat bilen, bereket bilen, mescid medreselerimiz, hücrelerimiz yürüyüp durmak bilen, ihlas bilen dua edip amin diýelim, kabullar inşallah. Okuyberin elhamdülillah. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. داخل إلهي آمين. إلهي آمين. قبول إن شاء الله. كان دعاء ملي تبشر الأربع. إلهي آمين. ختم قرآن الكريم ختم تسدير. إلهي آمين. إلهي آمين. إلهي آمين. إلهي آمين. قبول إن شاء الله. إلهي آمين. إيمان آبري أغذبر لك bereket, emniyet, ittihat yürüyüp dursun can huday. Parahatsızlık olsun. İlahi amin. Kabullur inşallah. Amin. Ya ilahel alemin. Birahmetke ya erhamer rahimin. Maşallah. Dostluğunuzu yardımınızdan çıkarma oraya.